hormatly doganlar, gardaşlar, dostlar. Täze Dünya Türkmenleri bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümdäki meniň myhmanym Awganstanly türkmen Abdurrahman. Hoş geldin Abdurrahman. Hoş bulduk. Selamun aleyküm dostlar. Men adım Abdurrahman. Tahallüsüm Hamdam. Abamyň ady Muhammed Awaz. Men Afganistan türkmenlerinden Afganistan Cewizjan welaýatyndan. Ýene bir geze hoş geldin. Gatnaşynyň üçin sag bolsun aýdýan saňa. Indi Minnettar sağ olun. öňkü bölümlerde boluşýaly şu özüň hakda şu taýdak türkmenler tire taýpa, şu taýdak medeniýet hakynda bir azarak aýdyp bersem. Men öňem aýtdym Afganistan türkmenlerinden Afganistan şol Küzey bölgesinden Cewizjan welaýatyndan. Aňarda resmi gaýtlara geçen 3 milyon türkmen bar. Ýöne biziň obalar teskire alan ýoklar. Özellikle bu ayal gyz maşgalalar okuwa giden ýokkan, okuwa gitmese de teskire gerek bolan ýok. O ýüzden nüfusumuz 3 milyon ama bilem çotladığımız 5 milyon 5 milyonun üstünde Türkmen var diye çotluyoruz. Türkmen dili edebiyatı arasında gısa degini geçsem täze rejimden bäri bu 2002-2001'den bäri Türkmen diline önüs berilýär. 2001 ýylynda bu toplantıda Türkmen dili ve Özbek dili şu Türkmenlerin köp ýaşaýan ýerinde resmi dil diýip kabul edildi. Şu hazıram mekteplerimizde 1-den 6-njy synıfa barança Türkmen dilleri okudulýar. Türkmenler bar obalarda, Türkmenler bar welaýatlarda, Balxda, Cewizjanda şeherlerde. 2011 ýylynda da Cewizjan ýokary okuw janly Türkmen dili we edebiyat bölümi açyldy. Onun yüzlerce şairler arag boldular. Şu hazır türlü yerlerde işliyorlar. Sen özüň ersara? Hawa men ersar türkmenlerinden gara taýpady. Haýsydan? Gara? Gara. Gara, ha. Hawa. Kimler başga iň köp ersary dämi Awganstanda? Hawa türkmenlerin köpse ersary Afganistanda. Ýöne teke de var. Ýomut teke, kaýy var. Soň garkynlar var. Garkyn diýip bir ulsalan adam var. Taýda ýaşaýanlar. Başga türkmenler de var ersärden başga. Ýöne köprägi ersär. Burada sen özüň häzir Türkiýede okuyan da mı? Hawa özüm Türkiýede okuyan, yüksek lisans boýunça çağdaş Türk lehçeleri we edebiýatlary boýunça. Şu häzir özüm Türkiýede. Atgo. Hem şu bir-iki aýdan sözlerinde Türkiýe türkçesinden sözler gitdi, aýdylyk goýar, şoň üçin aýtdym da. Hawa mana öňkü videolarda size miýatlap geçdiňiz. Bu diller birine ýakyn bolanlardan käbir sözler geçýär. Doğru. Ya Özbekçeden geçýär, bärde ýaşap ýörseň türkçeden geçýär. Aňarda Afganistanda parça garyp gepleýärler. Türkmenler, Özbekler. O bolyan adaty, bolyan zady. Hawa. Şu taýdak türkmenler, başga dünýä türkmenler hakynda bir habarlar barmy? Kim nerede ýaşaýar? Türkmenistandan başga? Türkmenistandan başga biz Özbekistanda türkmeniň barlygyny bilýärys. Presanalar ýüzünden bu Suriýede, Irakda ýaşaýan türkmenleri bilýärys. Bu Kerkük bilen olary bilýärys. Habarlardan eşitýäris. Öňde uruş bolsa zat etse, hatda türkmenleriň özüniň bir toparan bagy bolmaly. Ýaraly toparan bagy bolmaly. Soň bärde Türkiýede türkmenleriň barlygyny bilýärys. Pakistanda bar türkmenler, Arabistanda bar göçüp şotaýda oteller. Biram İran türkmenlerini bilýärys. Türkmen sarada ýaşaýan türkmenleri. Bu taýda ýaşaýan türkmenlerden habarymız bar bilýärys türkmen ýaşaýan. Öňkü videoda Habibullah diýipdi, bize Türk teber diýip aýdylýar diýip barmy şoň ýa-da?
Türk tabar diýilýär hawa. Türk tabar, Üzbek türkmeni şol toplum ikisini garşdyryp Türk tabar diýerler. O soň biri şu kommentlerde, yorumlarda ýazypdyr da, o ýok oň ýaly diýip türkmen aýdylmaýar diýipdir näme. Şoňa türkmenlerden garşy çykýaram bar. Bu özbekleriň gepi, özbekler billere içine goşjak bolup, billerem arkasyna alyp, ýani bir özüni köpçülik görkezmeklik için Türk tabar diýip aýtdy diýen düşünjelerim bar. O yüzden bu gepe bazı Türkmenler garşy çykýar. Türk tabar gep. Düşündüm. Resmi ilat sany näçe diýdin? 2-3 milyon mu? 3 milyon. 3. Eğer resmi däl hemmesini goşanda 5 milyon var. 5 milyon. Orada Türkmen var. Men o bolara gidip gördüm. O taýda teskire almadyk. Hatta erkek adamlardan hem kän var. Ayallardan zaten %70'i diýäle alan ýoklar. Doğru. Indi sen maňa zatlar aýtyp berseň, belli meşhur aýdymçy, şahyr, ýazyjy, sportda meşhur tapaw diýip kimler bar? Saz sunatundan başlayacak bolsak, ol Türkmenistandaky dutar saz bärde azalyp barýar. Bar ýöne juda az. Şu hazır hemme sazlar biller bu modern saz diýär, dik durma saz. Ama öňke dutar saz bilen ilgilenýän şol urda işleyen adamlar var. Anna Bakşı var. Hirat Türkmenlerinden. Server Bakşı'nın oğlu Vahap Bakşı var. Ulan önkü şairlerden, halk aydımlarından atıyor. Önkü klasik şairlerimizden atıyor. Fidai'den, Kemine'den, Molla Nefes'ten, Prag'dan şiirlerinden aydım atıyor. Başka hem var. Ama bulan köprüğü şu hazır modern sahalarda aytıyorlar. Amanla däli bar, Letife Azizi bar aýal başçylardan, Jora Palwan bar, Safar Geldi bar, Injiner Habibullah bar, Yusuf bar. Bular bilen meşhur başçylarymız. Eger şolaryň bir-iki aýdymyny zadyň maňa uradarsyň, menem aşağıda link zady goýarym. Dinlerler. Böyle. Serverine hallap dinleyen şonun aydımlarından linkini uzatar. Öyle. Indi däpde surlar hakda aýtyp berseň birazrak. Bizim egneşikler, Doğan Telpek. Däpde surlar ol geyim barada aýallar arasynda kan saklanan, berk saklanan, amma türkmenlerinki köp däl bu telpek ýa-da ol gyzyl don geyip gören adam belli bir märekelerde, toýlarda bolamasa günlük hayatında giyiniyorlar. Ýöne aýal gyzlarymyz şol sillerdäki şekil uzun köýnek giýýärler, don giýýärler, bürünçekler var. Hatta owalarda baş var, baş sillerde bar, ahyryň beýik sara asgaly, gyzyl asgaly. Näme? Baş. Men suratyny ýollaýaryn. Başly gelin. Aýallarda mı? Hawa aýallarda biler baş diýýär. Bir zatdan atkartan havadan gorşap başyna salyp, ýalyk ýa-da başga zatlar kümüş haýram takyp başyna giýýärler. Men olaryň atlaryny men olaryň atlaryny özüm gowulmaýan. Men bilýänim da guppa var, gyzlaryň guppasy. Guppa ýok, guppa billerde şol belli bir märekelerde kameralaryň allarynda giýilämasa günlük hayatda onu ulanyp gören aýal maşgala göremýär. Ýöne läket, kulak halkadyr, yüzükdir, bu zatlar köp kullanýarlar, ýöne guppa ýok. Ya bizde de gündelik durmuşta telpek, erkekler telpek, kızıl don giymiyor hiç kim. Karılarda bolaýmasy. Ýöne şu köýnek aýal gyzlarda köýnek uzun köýnek şu ýaly. Ol saklanan bilýär.
Ýalyk öýme hem Var. Öňden galma däplerden var. E, Bu o da Hudaý diýen döwrelerden galanmaýar, ondan şamanizmden galanmaýar. Bu odalas var, şamrat odu var, däldirik var, suh kesme var. Zatlarım barmy sizlerde dedim barmy? Yo, sen aýdyp ber any. Näme Hatta diýen? şamrat oduna şonuň ýanyk etkady ba aýallaryň giýje bolup barýar, hawa garanky soň ot ýakyp şonuň üstünden bökýärler. Üstünden bökdiginde günahsy ýeňliýärmiş, günahsy tökülýärmiş, şonuň ýeňliýärmişmi arasynda düşünje de bar. Kıyametde kıyırlarmış diyor. Yani bu yalan bolar herhalde. Ya bizde Recep Rozan sonları gelsin, Şambat odundan dökenler gelsin diýilen yani inançları var ayarlar. bizde de odun üstünden bökmek, otdan atlamak bar. Şu günahları dökmek için. Bu däldirik bar mı? Sizler yüzerlik mi diyorsunuz? Yüzerlik, yüzerlik mi diyorsun? Yüzerlik değil ya bu. Onun tekerlemesi var. O ispendem diyorlar. Hazar ispend, derde belada var ispend deyip hamalacınlar öyden kovuyormuş mu? Şöyle bir düşünceleri var. Däldirik. Biler däldirik diyoruz. Özlüklerim däldirik diye öýtýän. Hem ispend deyip bizde bizdäki daha sozak özlüklerim ispend diye. O farsça öýdýän ha ispend. Yani şu an tekerlemesinde ispend kelimesini kullanıyorlar. Hazar ispend, derde belada var ispend izinden biraz sana gidiyorlar. Hazar ispend? Olba. Hazar ispend, hazar mung demek. O mung ispend. Mung yüzerlik. Derde belada var ispend, dert belaya dava şoňa çare ispend deyip. Oğuzstanda Hazarlar var ha millet. Hawa. Şolaram şo mung diýenden gelýär-de atym Hazara mung. Hazar. Şolar özlerine näme diýär? Mongol diýärmi, türki diýärmi? Şol özlerini billere garyndaş diýip hitap etýär bazan ýüzlenýär. Billeriň garyndaşlarymyz sizler, ýakynlarymyz sizler diýip. Hatta aňyrda türkmenleriň hem şol mezhebe geçenler bar, şiýe bolanlar bar, Hazara dönüp gidenler bar. Hazarlaryň hem şiýe mi? Şiýe onlar. Dili? Dili farsça gepýärler. Ýöne Mongol asylly bolmaly olar. Özlerine türklere ýakynlygyna aýtýarlar bazan. Başga aňarda dilini unutup pak puştun bolup gidenler de bar. Bularyň özüniň bir kurumu da bar. Kimler? Türki dillerini unutup fars peştun bolup gidenler hem bar. Olaň özleriniň kurumu bar. Başlygyna Dr. Azim Khanjani diýär. Her ýere gidip soraşdyryp ol bir muhakkyk şeklinde, yani şol farslaşan ýa-da peştunlaşan türkleri tapýar. Olaram soraşyp ata-babalaryny sorap berse, yani özleriniň ata-babasynyň bir türk boldugyny etiraf etýärler. Oýnanýan. Olaryň içinde kim köplenç, kimdigini bilýärler mi? Sançy türkmenmi, özü ýokmy? Türkligini bilýärler ýani. Köprägi olaryň şol Gaznaly döwreden galan. Ondan öňünde. Onda gaty ýerek ana. Misal üçin bizlere aňyrda tezkire derken bu Türkçesi kimlik bolýar. Tezkirelerimize mähäzir ýazýarlar Türkmenistanda geçdikimiz için. Ýöne käbir türkmenler yerli türkmenler bar. Öňden şu taýda ýaşan. Olaryň tezkirelerine mähäzir ýazan ýok. Men şonu sorajak. Meňejik bar. Şöylelere gidip gördüm ben, öňden oturan türkmenler bar şu taýda. Umuma şu derýa boyun bar, Amy derýa. O tarapy Tajikistan bolsa-da, Özbekistan bolsa-da türkmen. Bu tarapy Türkmenistan tarapynda da Amy derýanyň kenarynda hemmejinde türkmenler otyr. Bu da tarih boyunca türkmenleriň şol mantykada
höküm sürdüğünü ve deryanın boyununa eýelediğini, yani häkim kısmet, güýçli kısmet ana yerler seçýär ahirim. Şonu bildirýär. İki tarafında da deryanın türkmenler atdy. Hava zat sorajaktım men. Şu köpsü muhacir diyenlerin orslar gelen wagty gitdi, dämi? Orslar gelen wagty geçdi. Meniň babam 5 ýaşynda gelen eken. 92 ýaşynda öldü, men 22 ýaşyndatym. Şol aýtýardy, men ölsem men lebabe göbüň, men lebapdan gelendik. Şu taýda doğan oglanlaram galan bolmaly. Öňe olar zywy gynasak da amal asyra bilmedi. Şu taýda. Ýatan ýeri ýakty bolsun. Lebapdan gelipdirler. Lebagyň niresinden diýip aýdyp berýärdiňmi? Onda dakyk soramandyn. O wagtlar menim şoň bilen kan gyzyklanmandyn. Ärstarlardan ýa gara taýpasyndan soň aýagasızlardan ýa aýtýardy, aýagasızlar. Aýagasyz bilen obam. Ady Akmurat, atasynyň ady Muhammed Murat, onuň atasynyň ady Molla Çara. Sen Ersarı taýpasynyň gara tiresiniň gaýgysızlardan diýdiňmi? O gaýgysızlar. Eger görüp oturanlar şoň ýaly sizde de bilýän bar bolsa, Ersarı taýpasynyň gara tiresiniň gaýgysızlar diýenlerden. Sizde de barmy haýsy etrapda belki tanış biles çıkar. Yazarsanız. Indi başga da bir taksimat bar. Ersarı gara ondan gaýdy berse, soň içinde garalaram taksimat bilýär. Misal üçin çekişler bilýär. Ondan gaýdy berse bir aşak düşse çekişler bolýar. Bilýär çekişlerden. Çekişlerden. Biz Türkmenler tire taýpa ýa-da 3 taýpadan Türkmenler var, çekişler var, uldepeller var, islamlar var. Uldepellerim içinde bölünýär. Uldepe, Abdurrahman sesin ýaňy sesin gitdi, men eşitmedim. Çekiş diýenden o. Täzen aýt. Biler obada 3 taýpadan türkmen var. Çekişler var. Uldepeller var, hem islamlar var. Çekişlerim öz arasında taksimat bolýar. Uldepeller misal üçin gawa sakkal diýip bar, agar diýip bar, çarpma var. Agar diýdiňmi? Çekişlerim agar. Agar diýip bizde de var da şozda şolar. Nerden gelip çykandy bilemokdum men şu. Uldepe diýerler. Başga aýtjak diýjek ýene. Täp desturlardan gürrüň bersem, doğuluşdan ölünçe, bizde çağa dünya geldiğinde obalara boşluyorlar. Şonun yakınları, şonun ağası bolur ya da doğan oğlansı, oğlanları şol maşgaladan hulasa boşluyorlar şu hemsayelerine, goňşularına. Kız boldy, ýamyz boldy ya da erkek inimiz boldy diýip soň ona söýünçlik boşlugyna garşylyk bir zatlar kökedir, puldur, süýjidir, sodatlar berýärler. Soň imam çagyryp onuň gulagyna azan çekilýär. Azan çekildikden soň seniň adyň falana, at sesine, it sesinden korkma, inanatan, korkma diýip şonuň ýany towsiýeler edilýär. Soň onu çileden çıkarıyorlar. Bir legene su döküp duzduruyorlar. Şor suya yuyorlar. O dünyaya gelen çağanı ona çileden çıkarma diyorlar. Çile mama, çile bir adamın çile maması bolýar, göbek maması bolýar, öz ata babası bolýar, ine tarapdan maması bolýar, birin tek mama bolýar. Şu taýda göbön kesenen bir maması hasap bolýar, çileden çıkaran maması ama çile maması hasap bolýar. Ondan soň bir näçe gün geçip men bäbek toý bolýar. Yakınlarını çağırıp
naharlaýarlar. Oňa bäbek toý diýerler. Çağa soň diş çykanda oňa diş batrak toýam diýerler, diş toýam diýerler. Mekke gowurup berýärler. Mekke bar ahyryn. O Mekke paýlaýarlar goňşularyna, ýakynlaryna. Soň çağa ýörüp başlanda oňa ädim toý diýip bir toý etýärler. İlk ädimini atanda oňa toý edip ýyle nahar berýärler. Soň saç toý diýip bir toý bar. Çağanyň ilkinji gezek saçyny daýys kesýär. Oňa da bir toý etýärler, daýysyny serpaýlap. Soň ulaly berende neme bolýar? Sünnet toý. Sünnet etýärler. Umuman sünneti täk ýaşlarda etýärler. 8-de ýa-da 6-da etmeýärler da şonu 7, 9, 11 şu täk ýaşlarynda sünnet etýärler. 5 ýaşda bolmaýar. Soň bolbiler, bazıları doğduğunda da göbek bile de kesiyor. Ansat olmak için diye. Onun içine yok. Bazı tek yaşlarda. Son Molla toy diýip bir toy bar. Kur'an-ı Kerim'i okuyup çıkanda Mollas ona selle oruyor. Sizlere selle diyorsunuz. Başa oruluyor asa. Selle oruyor. Ona da bir toy etmiyorlar. Molla toy, Kur'an toyam diýilýär. Son iň ulu toýlaryň biri durmuş toýdan. Durmuş toýam bir oglan ýa-da bir gyz biregini halladygynda inetas oňa säwçilige gitýärler, oňa säwçi diýeriz. Säwçilige gidip alalaşdygynda gyz tarap oňa nan berýär. Nan alyp gaýtma, falanlardan nan alma. Nan alyp gelýär. Ondan soň ýa-da erkek tarap kowmlaryny toplap resmi şekilde gitýärler gyz istemäne. Öň sadece erkegiň inesi bilen atasy gidip gürüňleşip gaýtýar. Soň alalaşan soň kowmlary bilen gidip gyz istäp o taýda gyza galyň biçip toýun kaçan boljagyny atlaryna aýşyp gaýtýarlar. Galyň diýär, sizlerim galyňmy diýersiňiz? Galyň. Soň toýa ýakyn geleberenekde erkek tarap isteýär, gyz tarap çagyrýar, sehet çakyryp biz oňa. Gyzyňyzy kaçan berbiljek biller taýyn, gyz kaçan adam kaçan çykarybiljek diýip soň gyz tarap belli bir tarih taýyn etýär. Biller şol wagtda gyz berbiler, adam berbiler sizlere diýip. O taýda soň doapata bolandan soň erkek tarap bir şol mantykada, şo ýakynlarda bir ýylyň içinde kim ölen bolsa, şonuň ýakynlaryny çagyryp naharlaýar we olardan toý için ijazat alýar. Biller toý etmän düşünýär, toýda şatlyk şohulaň bolar, saz söhbet bolar. Sizler ýasly ijazat berseňiz biller bu toý etjek diýip soň ýaslylar ijazat berýär. Toý bir sünnet sowapda muny ertelep bolmaz, toýuňyzy arkayn edin diýip olardan ijazat alan soň toýa başlaýarlar. Toýdan öňüsire iki tarap çagyrşýar birini, udadyň bir çagyrşýar. Çagyrşan soň geňeş bolýar. Geňeş maslahat bolýar. Maslahatda nir-nire toýa aýdyljak, kaýsy obalara aýdyljak, näçe neferlik geljek, toý uly bolmalymy, kiçi bolmalymy, toýda göreşne aýly bolmaly, billerde toýlarda volleyball yarışması bolýar, bul boljak, bolmajak emedatlar şonda aýdyşylyp meýdana hat uzatylýar. Hat uzatyldygynda şol goňşy obalardan ýa-da başga welaýatlardan geljek adamlara ýigidiň garyndaşlary, ýakynlary, dosty bolar, obadaşlary bolar, üstlenýär. Şonu konak diýeriz biz. Şol hat çakylaga ýazylýar, gelseňiz siziň mehman ýeriňiz plany diýip. Soň başga ýerden gelen mehmanlary şol geňeşde üstlenen adamyňka uğratýarlar. Çünki o bela adam gelse erken damat tarafyň öýünde gynçylyk bolar diýip şo etrapa dağıtýarlar, olar üstlenýär. Soň onuň ertesi bol käbir gyşlaklarda bolýar. Ýöne bilen gyşlagymyz çöle zada ýakyn bolmadygy için billerde bolan ýok bol. Odun toý diýip bir obanyň ýigitleri toplaşýar, üýşýärler, habar etýärler, erte
odun toyumuz var gelin. Son eli boş adam yiğitlerden geliyorlar. Näçe kişi at arabası varsa at araba, eşek arabası varsa eşek araba ya da hiç bolmanda traktör kireler çöle gidiyorlar. Çölde bir gün boyunca odun yığınlap o yerde yiğitler tanym birek bile wagtam hoş geçiyor. Hem şol toy dargayınçalyk ýakyljak oduny bir günde toplap olar toy ýere getirip düşürüyor. O odun toy diyorlar. Bu käbir gyşlarlardan bolýar. Soň bir ýigit çakylyk bar biler, ama gödek çakylyk diýeriz. Gödeklerde ýaşy garşylanan ýok. Anlamı biraz değişiyor. Gödek hava. Gödek sizde näme diýmek? Gödek bizde ýigit diýmek. Ha, ýigit hava. Gödek çakylyk diýip bir çakylyk etýärler. Onda şol toyda boljak, misal üçin mehmanlar gelenim ýer görkezmek bar, suw bar, nahar bişirmesi bar, yerini taýin etmesi bar, göreşde boljak faaliýetleri kontrol etmesi bar, ýa-da volleyball ýarşmasynda boljak işler bar. Herisini şonuň bir gödek başy bolýar. Gödek başy işine göre, bazılaryny 4 ýigidi bir ara, belki wagtlarda 5 tane işine göre wezipe berýär. Sen suwdan, sen nahardan, sen gelen mehmanlardan, sen göreş gijesinden şoň ýany mesulsyň diýip olara iş dağıtýar. Aynı şekilde içeri tarapda da edilecek işleri olaryň başlaryna gyzlar begi diýär. Bir gyzlary dağıtýar. Bilenke ayal erkek bir arada bolunan ýok. Toylar nahar bir ýerde bişiyor, ýöne ayallar bir ýerde, erkekler bir ýerde nahar ýa, ýani birek bire garşy ýok. O ýüzden içeridäki işleri ayallar etýär, daşardaky erkeklere nahar berilende onu işlerini erkekler etýär. Ondan soň gödek çakylykdan soň toy başlıyor. Kelin getiriyorlar. Kelin getirende kız tarapdan nahar bişiyor. Gelin almana gidiyorlar. Öňler bu kejebede getiriyorlar. Şu hazır hemeci maşina dönen. Käbir ýerlerde kejebede getiramasalar indi kejebede getiren ýoklar. Ben ýaşkam ýadymda bak kejebede getiriyorlar ve at arabada gidiyorlar. Her kim at araba kirelap ya özününki babasa arabala gidiyorlar. Ýöne şu hazır hemeci motora dönen maşinada getiriyorlar. Gew gaçyrma bar birlerde. Şol toýgun gewe ýakyn dostlar bir ýerde saklaýar. Şol gewe kim tabilse soğadan ma hediyesi bar. Gewden istediğini alabiliyor. Soň ikindine dogry gewe araýşa alkydyp täze egin maşlaryny giydirip toy ýerine getiriyor dostlary. O gece soň göreş beriliyor. Göreş ýa-da bir gece öňünden volleyball ýarşmalary bolýar. Şu hazır köp bölgede mantykada talip bar bolanlygy üçin saz söhbet bolan ýok. Şäherlerde bolamasa aýdym saz ýok. Sadece göreş ýa-da başga yarışmalar geçirilýär. İkindin toy gece ikindin öňkü oýunlardan ýalyk bökme bar. Siz ýalyk tosma mı diýersiňiz? Arkandarçyk bar. Öňürekler altyn gaba baty. Şu hazır hemme salalar ýyňlanan bolansoň olaýyny oýnaýan ýoklar. Yani bir haýwanyň sünküne asyk koyup uzakdan nişan alma oyunu var, altın gabı oynalıyorken. Şu hazır olan yok. Son yüpten bökme var, yüpten özünü çekme var, kulak kırdı var, oğlak var, gece taraftan görüş var. Kulak näme diýdin? Kulak kırdı? Kulak kırdı. Kulak? Kulak kırdı. Kulak. Bir ýalygy işip atýarlar. Şo ýalygy kim owal bir emin belýärler. Şo emine getiribilse soğudy bar. Ýalygy alan planem birek bire bile çemeleşip ýakalaşyp ýa-da gulagyndan tutma azat, ýani gulagdan tutmak memnun diýen bir gep ýok. Son nikah gecesinde de men sadece öz mantykymda duydum.
Gökbörü gecesi diyorlar nikah gecesini. Gökbörü gecesinde göreş bolýar. Giýew göreşe araba oturup soň göreş dowam edip durýan. Bargy berme bar. İnam berýärler toý ýere. Dostlar bolar, ýakynlaşlar bolar. Filandan munça toýa kömek boldy, munça kömek boldy diýip hemmejini ilan edip durýarlar. Soň damadyň boýuna gül takyp märak bolsun aýdandan soň öýüne garşy uğratýarlar. Öýüne uğradarken hem öňkü däplerden giýewiň şanasyna urýar ýakynlara mazakdan şeklinde. Munam görýän men käýerlerde, basillerde de bar bolmak. Bar. Soň şol ketde toý gelin getirme güni bolýar. Diler mantikalarda. Ýöne bazı mantikalarda toyun ertesi bolýar. Oňa yeňe gaýtarma diýos. Yeňe gaýtarma. Şu gyz bile gelen yeňeni gaýtarma gününde ketde toy şowun bolýar. Nahar köp nahar şowun bişýär. Ýöne ka ýerlerde gelin getiren gün bişýär. Gelin getiren gün şu gyz ýerde nahar taýyn bolýar. Toyun ertesi bolýan däplerden yeňe gaýtarma bar, baş salma bar. İçeride ayarlarda bolýar bu. Baş salma täze gelin gelýär ahyrim öýe. Şol öňden bar gelin şoňa yer berjek däl bolýar. Onu soň bir şekilde sogat berip öýüň törüne oturtýarlar. Ýani täze gelin yerleşmek, ama baş salmak. Yani şoň geline başam salýarlar. Şo öň bahsetdigim baş geline geýdirýär. Bizde de her yer taypadan taypa, öýläýetden öýläýete göre şu toýdaky adatlar, däpler ütkapdyr ýa özgörýär. Mysal üçin tekelerde başga, ýumutda başgarak, Ersarda başga, men ýaşaýan ýerimde başgaçarak. Umumy alanda meňzeş hemmesi. Ýöne bir hemmesinde kiçik tapawutlar bar. Toylarımız bilen 7 gün 5 günden sürüyor. Gelin almasalar. Melis deyip üretýärler, ketde melis, kiçi melis, gödek çakalar, geňeş, toy, saat dileme, bu da bardaşyk. Bolup durýar, hep de oýunça şol taýdan har bişip durýar. Soň biraz ýaşy ilerlän soň Akkoýun toý diýip bir toy bar, Peýgamber toýam diýär soňa. 63 ýaşyna baran soň Akkoýun toý etmek. O sizde de bar mı?